2026 ýyl üçin täleýnama. Täze ýylda size näme garaşýar? Syçan ýyly. At ýyly syçan ýylynda doglanlara oňat durmuşa ýetmek üçin ihlas etmeligini ýatladýar. Olar bu ýyl saglyklaryna üns bermeli bolarlar. Çünki berkjan saglyk olary kynçylyklary ýeňip geçmäge kömek eder. Olar at ýylynda töwekküllikden, aýratynda algy bergi meselesinden daşda bolsalar gowy bolar. Atda ýören gıraşar diýilenine eýerip, howlukman, ynamly ädimler bilen öňe tarap hereket etseler, maksada ýetirjek täkatly günler hem uzak garaşdyrmaz. Jemläp aýdanyňda ýyldyzlar syçan ýylynda doglanlara bu ýyl täze taslamalardan, dawa jedelden, gerekmejek zatlara pul sowmakdan ära bolmak maslahat berýärler. Çünki bu ýylda töwekküllik bilen başlanan islendik işiň olar biderek çykdaja tedewar etmegi juda ahmaldyr. Sygyr ýyly. Sygyr ýylynda doglanlaryň at ýylynda özlerini parahat saklamaklary zerur. Durmuşda her hil ýagdaýlar bolup bilýär. Käteler dostum, käte söwer ýaryň bilen dil tapyşman bilersiň. Özüňi erk edip, gahardan uzak bolmagy başarsaň, bolýan her bir zadyň öz peýdaňydygyny düşünmek kyn bolmaz. Sygyr ýylynda doglanlar hem şu maslahatdan ugralsalar, bu ýylyň berjek sapagynyň netijesinde özlerine wepaly dost ýarlary tapyp bilerler. Girdijiler öňküden kem bolmasa-da, olara at ýylynda tygşyýtly bolmak ziýan getirmez. Sygyr ýuwaş, at sarç häsiýetli jandar. Şol sebäpli sygyr ýylynda doglanlara at ýylynyň öz durmuşlaryna getirýän üýtgeşmelerini öwrenşmek biraz kyn düşer. Şeýlelikde olaryň haýal ýagyr häsiýetleriniň ornuny çalatynlyk, erjellik ýaly häsiýetler eýeler. Bart ýyly. At ýyly bart ýylynda doglanlara üstünlüklerden boğulan çemeni sowgat verir. Söýgi, toy, sowdugynja köpelýän girdiji, widipi basgan çagynda barha we barha ýokary galmak bularyň ählisi at ýylynyň ýapjak serpaýy bolar. Olara ýylyň birinji ýarmynda iş meýilnamalaryny şowlu durmuşa geçiren soňlar, ikinji ýarmynda gydykly syýahata çykmagyň lezzetini duýmak hem nesip eder. At ýylynyň şeýle öndürjilikli, özgörtmelere baý bolmagy bart ýylynda doglanlara bir wada tolgundurjy ýagdaýlary döredir. Şol sebäpli olaryň begençli pursatlardan mazaly lezzet almaklary üçin öz beden we ruh saglyklaryna eserden bolmaklary gerek. Bart hem at ýaly bir ýerde durmagy halamaýan jandar. Ene at ýylynda bolup geçjek şadlyk we wakalar hem olara bir ýerde durmagy mümkinçilik bermez. Towşan ýyly. Towşan ýylynda doglanlar at ýylynda toparlaýan işlere gatnaşsalar, hasıl üstünlükleri kazanarlar. Olara ýekelikde ýol aşmak kynrak bolar. Emma wepaly dost ýarlaryň goldawy bilen towşan ýylynda doglanlaryň almajak galasy bolmaz. Olaryň bu ýyl öz ykbal taýlaryny duşmak mümkinçiligi de ýok däl. Şeýle-de olar at ýylynda täze ynamdar dostlar, işe bir hyzmatdaşlar bilen tanyşyp bilerler. Pulaýy saga soňla sowman, tygşytly saklatalar, ony ýylyň soňunda ähmiýetli bir zada sarp edip bilerler. Bir söz bilen aýdanyňda 2026-njy at ýyly towşan ýylynda doglanlara iş durmuş, saglyk babatda şowluluklary wada berýär. Olaryň ýata saklamaly ýekeje zady ýerliksiz sowajanlykdan daşda bolmakdyr. Lu, balyk ýyly. At ýylynyň gelmegi bilen lu ýylynda doglanlar ýylan ýylyndaky biraz böwşeňlikden aýňalyp, ähli ugurlarda üstünlük gazanmagy başlarlar. Köp girdejini wada berýän başlangyçlar, dörüjilik ilhamy olara tutuş ýylyň dowamynda hemra bolar. Lu ýylynda doglanlaryň käbiri ýaşaýan ýerlerini ütgederler. Parhy ýok. Olarda bolup geçjek islendik ütgeşme diňe gowluga tarap bolar. Şahsy gatnaşyklarda düşünşmezligiň döremeginden häzir bolmaklary gerek. Olaryň öz ýakynlaryna mehriban bolmaklary, islendik meseleni oňuny çözmäge, raýdaş hem ugur tapyjy bolmaga ýardam eder. Ýylan ýyly. Ýylan ýylynda doglanlaryň duýgurlygy hem düşbüýligi olaryň at ýylynda uly üstünlikleri ýetmekleriniň baş sebäbi bolar. Olar bu ýyl öz duýgurlyklaryny dolu bil baglap bilerler. At ýyly olar üçin wedipe hem girdiji babatynda üstünlikler taýýarlaýar. Maşgala gatnaşyklaryna hem hemme zat gowy bolar. Saglyga eteban bolmagy welin ýatdan çykarmaly däl. Bu ýylda ýerine ýetirmeli işleriň köpdigi üçin saglygyň berk bolmagy hükmandyr. Netijeli işleriň başynyň tutulmagy bilen gol gowşuryp oturmagy wagt bolmaz. Şonuň üçin ýylan ýylynda doglanlar wagtda
pula da bisarpa bolmaly däldirler. Ýylky, at ýyly. At öz ýylynda doglanlaryň iş orunlarynda täze mümkinçilikleri taýýarlaýar. Bu ýylda doglanlara durmuşyň ähli uğurlarynda gülläp ösüşler garaşýar. Belent üstünlikleri ýeten mahallary gedemlikden daşda bolsalar ýalňyşmazlar. Haýsydyr bir mesele boýunça belli karary gelenlerinde oýlanşykly, paýhatly bolmak gerek. At ýyly olara üstünlük, girdeci, ýokary wezipe getirer. Olara berip boljak ýekece maslahat, öz sözleriňize we hereketleriňize ünsli bolup, ýakynlaryňyzyň, dost ýarlaryňyzyň göwnüne degmäň. Goýun ýyly. Goýun ýylynda doglanlar at ýylynda öz ykbal taýlaryny duşarlar. Öň durmuş guranlar bolsa, bagtly pursatlary başdan geçirerler. Esasy da mekir hileden daş bolup, täklig saklan. Girdeciňiz täze gazan çeşmeleriniň hasabyna hassa artar. İçki duýgurlygyňyza üns beriň. Ol size hemişe dogry çözgüde salgy berer. At ýyly goýun ýylynda doglanlara işebirlik taýdan bähwitli bolar. Şeýle-de olaryň şahsy durmuşlarynda we saglyk meselesinde hem gowluklar garaşýar. Bijin, maýmun ýyly. Bijinler at ýylynda üstünlikleri alyp barjak synaglary gawat gelerler. Ýylyň dowamında olar gedekleşip geljek saglyk, wezipe, şahsy durmuş bilen bagly kararlary kabul etmeli bolarlar. Alada pikir edip oturasy iş ýok. Eň gowsy her bir ýagdaýyň bähwitli tarapyny gözläp töwekküllik etmek. Her näçe işli bolsaňyz-da uzak ýerlere syýahat, gezelenç etmek mümkinçiligi dörese elden bermäň. At ýylynda öňküden işçiň bolmalydygyňyzy nazara almasaň, ýaýdanar ýaly hiç zat ýok. Saglygyňyza, girdeciňizi, maşgala gatnaşyklaryňyza aýawly boluň. Towuk, takyk ýyly. Her ýylyň öz gelişi bar diýilende. Takyklary at ýylynda hünärlerini kämilleşdirmek üçin täze mümkinçilikler dörer. Olaryň käbiri iş oruny ütketse, käbiri düýüp götür, kärini ütköder. At ýylynyň olary eçilýän gujary islendik işiň höttesinden gelmäge itergi berer. Bu ýyl olara ýakynlarynyň berjek goldawynyň hem belli bahasy bolmaz. Towuk ýylynda doglanlar at ýylynda tehel-mehel kynçylyga gawat gelseler-de bu diňe iş babatda bolar we ony aňsatlyk bilen ýeňip geçmegi başararlar. Çünki ýolbaşçy hem de kärdeşleri bilen dil tapyşmak olaryň esasy artykmaş tarapydyr. It ýyly. At ýyly it ýylynda doglanlaryň uly üstünlikleri hem ýokary girdeceler gadanjakdyklaryna wada berýär. Bu ýyl olaryň duýgurlygy iňňän ýitileşip, gujur gaýratlary egzilmeýän derejäge baryp ýeter. Şonuň üçin it ýylynda doglanlary ýaltalyk etmän, öz maksatlaryna tarap okkulny hereket etmek gerek. Bu ýylda edilen ähli tagallalar öz münasip netijesine eýe bolar. It ýylynda doglanlaryň köpüsi öz ykbal taýlaryny duşarlar. Öň maşgala guranlar bolsa, aýtadan süýje pursatlary başdan geçirerler. It bilen atyň biri bilen ören oňuşýandyklary sebäpli it ýylynda doglanlar at ýylynda täze wezipe geçip gowy girdiji gazanarlar. Şeýle şowullygyň şahsy durmuşlaryna hem ýar bolmak üçin olaryň duýgu meselesinde saatlaşyp öğretmäge ymtylmaklar gerek. Doňuz ýyly. At ýyly doňuz ýylynda doglanlar üçin hem düşümli bolar. Şahsy durmuşlarynda uly bir täzelik bolmasa-da, olar iş meselesinde tiz üstünlige ýeterler. Telekeçilik bilen meşgullanýanlara lomoy düşebin. Edara işlerinde işleýänlere bolsa, ýokary wezipeler garaşýar. Täze teklipler edilip, tejribe gazanmagy mümkinçilik dörese elden bermäň. Her bir öwrenen zadyňyz girdeceğiňiziň artmagyna kömek eder. Umuman alanyňda doňuz ýylynda doglanlary at ýylynda närazy bolmagy esas bolmaz. Mehribanlar, goý 2026-njy ýyl her biriňiz üçin düşümli bolsun.